63-nji jelese dersi Süneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Haddetena Suveydun, haddetena Abdullahi an Muhammed ibn Aclan, an Amr ibn Şuayb, an abihi, an ceddihi, an nebi sallallahu aleyhi ve sellem. يحشر المتكبرون يوم القيامة أمثال الذر في صور الرجال يغشاهم الظل من كل مكان يساقون إلى سجن في جهنم يسمى بولس تعولهم نار الأنيار يسقون من عسارة أهل النار تينة الخبال نعوذ بالله هذا حديث حسن Pygamber Huda aleyhisselamyň mübarek kefini Ymam Tirmizi rahmetullahi aleyh getiripdir. Gürrüň tekepburyň üstüne. Özüňi halkdan ýokary bilmeklik. Bir bolýar adamzat özüň ýürekden, kalben halkdan gowy bilýärsiň. Halkdan özüň marahym bir halaty bar wujudyňda, halky özüňden pes, özüň halkdan gowy bilýärsiň. Şoňa tekepbur diýilýär. Otam şol bir teleke bir ýagdaý ynsanyň wujudynda. Nälekem sen şu wagt jamaada muhtelif ýagdaýlary görýäň, kel görýäň, kör görýäň, lal görýäň. Käte adamlaň akyl degişigli. Bir eneden dogma şeýle bolmasy bar, bärde bir zat bolup akylyň degişmesi bolýar. Otam şol adamlary görüp, mabada Biziň wujudymyza ulluk gelamasyn, men mundan gawy. Ha, aý palany, hä ker agany tanaýaň dämi ker aga? Hä kel tanaýaňmy? Hä paýtygy tanaýaňmy? Hä gözi gytar tanaýaňmy? Şeýdip halkyň wujudyndaky zäfleri aýdyp, olary öz ýanyndan özüň har bilip, Özüňi bir form olardan üstün bilmeklik, şuňa tekepbur diýilýär. Onsoň şo bir hewre teleke ýagdaý. Jamada şu form bir söýgüsiz zat görýäň, haýsy bir ýüregiň söýmeýän zadyny görýärsiň. Maşyn çakyşypdyr, motor ýykylypdyr, kel görýäň, kör görýäň, lal görýäň, gözi gyýtar görýäň, hawa, dil peltek görýäň, ha, küleji adam görýäň. Bir ynsanyýetde bir söýülmeýän zatlar bar. Şoň hakynda Pygamber Hudaý sallam doga öwredipdir osam. Ki mabada biziň wujudymyzda tekepbur gelamasyn. Elhamdülillahillezî şo jüre bir söýgüsiz zatlary göreňde Elhamdülillahillezî afani Elhamdülillahillezî pak şükür ol bir Hudaýa ki afani mimmebtelâke bih seniň mubtala bolan zadyňdan men nejat berdi. We faddaleni ala kesirin mimmen halaka tefdila. Köpden köp Allah tebarek we teala ýaradanlaryndan meni fazylet berdi diýip, şonuň pesligini özi barahym Hudaý Teala o peslige mubtala etmediňe Hudaý Teala şükür etmeli. Mebada biziň wujudymyza tekepbur gelamasyn. Bir wagt maşyn çakyşypdyr, motor ýykylypdyr, eh munda sürüp-de bilenak. Ýok beýle-de. Hudaýdan gelipdir, Hudaý-da bolup berşiňe görä etýär umumen. Onsoň şony Elhamdülillahillezi Hudaýa şükür etmeli ki Hudaý Taala seni mubtala bolan zadyna meni mubtala etmedi diýip aýtmaly. Ýüzüne aýtmalymy? Ýok. Her kim öz içinden özüne aýtmaly. Hop şol ýagdaýlar mabada biziň wujudymyza tekepbur getiramasyn. Hewre bir teleke zat şu. Inki olakan tekepbur näme? Saňa bir hak gep aýdylýar. Şony kabul etmäni burnuňyzyň göňe tutup, şoň mukabylynda aý çeksen aýt, aý falan aýt diýip, şoň kabul etmesizlik-de ulakam bir tekepburyň biri. Saňa bir hak gep aýtýarlar, sen-de bilip durň şerigatda bar zatçy. Dinde bar zatçy, dogry zatçy. Şu tada bir hem jedele girip, häki türkmenleň bir samsyk gepi bar-a, näme diýýär? Imanym ýansa ýansyn, jedelim ýanmasyn diýip, garaz şol şoňa kefini kef etmejek, hak etmejek bolup, kefini kem getirmejek bolup, hakyň mukabylynda sen dursaň, eýni barahym Hudaý Tagalaň öňünde duran adam bolýarsyň. Otam şo taýdan şoňa gaty habardar bolmaklyk gerek ki, mebada Biziň wujudymyzda şu tekepburlar näme gelamasyn. Pygamber sallam şoň hakynda aýdypdyr. Yuhşarul mutekebbirun. Tekepburba adamlar ertir kyýamat gün görden goparlarynda emsalez-zer, eýni garynçga ýalak boljak diýipdir. Garynçga ýalak boljak diýişini diýende, eý şu garynçga ýalak öz şekil-şemaýyllary ýok. Eýni garynçga aýagy aşakda depelenişi ýalak adam fi suwari rijal adamlar şekilinde. Ýöne bir delilligi gezek galsa, eýni garynçga aýagy aşakda depelenip bermänmi? Kyýamat güni şu dünýede özüni ýokary tutup, özünden halky barahym gawy görüp, şu form bir ýagdaýlara bar mubtala bolup ýören adamlar ertir kyýamat gün garynçga ýalak adam şekilinde adamlaryň aýagynyň aşagyna näme etjek? Depelenjek diýip. Ýagşahumuz zulm min kulli mekan, her bir tarapdan şolaň başlaryna zillet bir aňrybaş bir pes ýagdaýlar şolaň ýagdaýy başlaryna düşjek, ýusakuna ila sijnin fi jehennem, şu häki dünýede tekepbur edip gezen adamlary jehenneme garşy indi sürüljek diýýär adam. Jehennemde muhtelif azap berilýän ýer bar, şo taýda bir däne zyndan bar, oňa ýusemme bules diýip aýtýar. Bules diýen bir däne zyndan jaý bar, jähennemde mahsus şo tak eltip, şo häki dünýede tekepbür bilen gezýän adamlary saljaklar, Ta'luhum narul anýar, ýakyp duran, lawurdap duran ot, şolaň başlaryna barahym, şo bir başlaryna bela bolup düşjek, Yusqawna min asara ehlin nar, jähennemiliň peşewi, dehreti, iriň, çirkleri akyp, şeýle akar boljak, Şondan içdiriljek diýipdir, şoňa Hudaý saklasyn. Onsoň şo taýdan käwagtlarda bolýandyr, birden-de ýüregiňe bir ýel gelýär-de, öz-özüň hotba-hot bir şeýle gursagyňy öwe berip, bir mydar tekepbür bilen ýörejek bolýaň. Şony özüň etek etmeli. Jesmi taýdan şony özüňi etek çekmeli. Şu Hudaý Teala Kuranda şoň hakynda näme diýipdir? Ve la temşi fil ardy maraha. Ýeriň ýüzünde tekepbür bilen ýörime diýýär. Bir tekepbür bilen ýöremek näme, eliň ştakesini çermäp, ýakaň açygly, süýt berjek heleý ýalak, hyýabanyň ugrunda şeýdip ýöremeklik, bilýäň? Elinde-de sigarjyk alypdyr şeýläli. O sen utanmaly-a sen. Sen şu wagt bir däne salym adam her bir adama sen. Bir däne 100 tümen lüle dakynam otlap sen şu wagt hyýabanyň ugrundan geç. Hemme şu palany oňa dälipdir diýer, näme diýip, 100 tümen otlapdyr. Sen indi 1000 tümen otlasaň näme bolar? 10 müň tümen otlasaň näme diýerler? Sen güne bir bese sigaryň gymmaty şu wagt näçe? Güne 3000 tümeni bar ahim, hem intöli bada hava otlak gezip ýany hyýabanyň ugrunda, täze oňa-da bar ahim, gapdalyny ýel salyp, şoňa tekepbür edip, özüni aňsyz zat ýalak edip bilýäň, nagadar bir telekeçilik. Pygamber Hudaý salam aýdypdyr, Kullu ummeti muafatun illel mujahirin. Allah Taala meň ummatymyň hemmesini mağfiret edip, amal rahmatyna salyp, meger aşkar günä etýärler diýipdir. Yani şu aşkar günä käneligi. Bir şoň sigar çekmek, sigar set-de-set günä zat ýani. Malyňa zerer, janyňa zerer, abraýyňa zerer, nutfaňa zerer, imanyňa-da zerer. Her zat dinde bäş zada zerer bolsa, şo set-derset haram şo. Malyňa zerermi? Malyňa zerer-de, güne 3000 tümen bada-haba gitýär. Janyňa-da ki zerer. Biziň bir muallimimiz bardy. Heniz elhamdülillah bar. Allah hemjemiz rahmetimizi salsyn. Akgalada Haja diýerler. Muhammed Hajady galyben. Biz oňa agaý Haja diýerdik. Ondan şu oglan kak kelasda şo bende sigaryň zererini bize kökezdi şo. Om ak kagyz alardy, men bolsa sigaryň zererini size kökezeýin diýerdi. Ak kagyz alakanam, om şoly sigar çekakanam şu ak kagyza şeýle üflärdi şoňa. Görýäňizmi inälekem? Bir Goňur, gara bir zat. Şu dogry baryp galyba baryp oturýar diýip aýdardy. Şol baryp dogry galypda şu form goňurlyk, garalyk döreýär diýip aýdardy. Onsoň şu taýdan şi o bir mubtala bolupdyr, nasa mubtala bolupdyr ki günä, sigara mubtala bolupdyr ki günä, ha, tirege mubtala bolupdyr ki günä, keden lagal ýekelikde et. Bir basyrgyly et. Ýekeje özüň et, ýa Allah men mubtala bolupdyryn, towfyk ber men şuny näme, terk edeýin diýip Hudaý Tagaladan şuny dilemeklik gerek. Ýogsam şi hewara bir teleke ýagdaý. Sen Allanyň mülkünde tekepbür bilen ýörimeklik, o tekepbüriň üstüne bar hakka jüdägäni günä ýüklemeklik. Ve la temşi fil ardy maraha Allah Taala aýtýar. Rabbym tebareke we teala aýtýar, Ýeriň ýüzünde tekepbür bilen ýörime. Inneke len tehrikal ard, sen her näçe gaýkarsaň-da seniň ullugyň daglara ýetmer. Sen inneke len tehrikal ard, sen her näçe häkeden ýeri ýara bilmersiň diýýär. Weleň teblugal jibale tula. Gerdeni göňe tutýarsyň, sen ullugyň daglara-da ýetmer diýipdir Hudaý Tagala. Onuň üçin tekepbur hewre bir teleke zat. Ehýanan ýüregimize gelse-de, istigfar edip barahym, Hudaý Tagaladan ýalbarmaly şony biziň wujudymyzdan aýyrmaklyga. Bu günki musulman bilenak, bilýäň? Bilenak sigaryň, tirýegiň, şu tüssäň günäligini. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleyh bir şeri bar. Şu küle tüsse hakynda aýdypdyr şu. Tüsse her bir tüsse bolsun. Set dersiz günä şu. Çilim. Çilim diýip külün tüsse aýtýar. Şonda çilimiň özüni çekýärler. Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir diýýär. Şor suw ýere barsa nätýär? etýär? Dargatýar dämi? Tohumyny puç etýär. Hiç zatda gögerdenak. Gögerse näme şo? Ha, bokgara bar, bokgara. Ha, şo çykýar, başga zat çykanak. Çilim tüsse. Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir diýýär. Hop, iman. Iman diýenleri gawy iş etseň gawylanýar. Tereki iş etseň-de zeýiflenýär. Iman bir tilkidir, gewre bir hindir diýýär. Iman bir tilki, gaçjak bolup duran zat. Zor saklamaly şony. Iman bir tilkidir, gewre bir hindir diýýär. Indi imanyň jaýy nirde? Ýürekde. Imany bir tilkä meňzedipdir. Ozam indi iman bir tilki ýaly zol elden gitjek bolup duran zat bolsa, gewräňe bir hin edipdir. Onam imanyny ýürege jaýlaşmaly-da. Eger bilýän bolsaňyz, tilkini tutjak bolsalar näme etýärler? Tilkini tutjak bolsalar tüsse berýärler şoňa. Bärden zat ýakýarlar. Onam şu eçilip tüsse berýärler, tüsse berýärler. Jydaman bar hem zybyrdap çykyp gaýtýar şondan. Ondan ony duzak gurýarlar, tagaman basyp alýarlar şeýle. Iman bir tilkidir, gewre bir hindir diýýär. Imanyň jaýy ýürek dämi? Indi şu imanyň baý ýerine Tüsse barsa, çilim, iman tüsse öýünde durmaz çilimkeş diýipdir. Ýagny ol bir ýürek eke imanyň jaýy. We şo ýürege-de tüsse barsa, şo tada iman diýýär, gaçyp gider diýýär. Iman gaçyp gitýär-de, näforum? Gahar gelýär, Hudaý ýadyna düşenak, alsana bir sigar diýýär. Şo gara zalymyň başyna barmasa, Hudaý-da şo, pygamber-de şo, hemme zat şo. Şoň başyna barsa, ulakan sofa ödi. Oturan ýeri metjit bejerýär. Ha, aňyr baş bar ahym. Hemme öýleri ýykýarlar, soňra bejerýärler. Şo namart garaň başyna baranda. Şondan aňyrda Hudaýdan daşaltýan zat ýok adam. Şo gara zalym bar-a, şo gara zalym sat dese haram zat şo. Tirýek. Arak ba, indi ýaňky şeýer ýamaşan okyp birin, çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir. Iman bir tilkidir, gewre bir hindir. Tilki tüsse öýünde durmaz çilimkeş diýipdir. Bir arak haram, bir aýdym-saz haram, Bir tirýek haram. Şuň üçüsi haram. Fakat birçe parhy bar şuň. Bir-birinden biraz parhy bar şuň. Araga haram. Näme diýip? Kuranda gelipdir. Innemel hamru vel meysir vel ensab rissun min ameliş şeytan. Bir pelit zat diýipdir Hudaý Taala şu araga, gumara pelit zat diýipdir. Haram zat. Arada bir jawan oglan bilen kümmetde hyýabanyň ugrunda şu anaň haramlygyny menden Kuranda kök eden men toba etjek diýýär. Ajap bir zat gel kök edeýin diýdim. Kuran dogry özünde bar. Sure Maidede gelgili. He şu bilen toba etjek bolsaň ulakan döwletçi gel ine Kuranda bar. Arak aklyňy aýyrýar. Arak aklyňy aýyrýar. Tarap näme sedamaly? Balagyny çykara çykaramaly, köýnegini çykara çykaramaly, dädesini öldür öldüramaly, näme sedamaly? Arak aklyňy aýyrýar. Tirýek näme etýär? Tirýek aklyňy aýranak, akyl du, akyl mes bolýar oturan ýerinde. Onuň akyl mes bolan soraýanky näme? Ýaňky aýdan zatlaryny etýär. Obany ysbalt etýärler oturan ýerinden. Dört tabagy dört tabak sagtyman bejerýärler. Hüjre harç etýärler. Jawan ogullary öýlendirýärler, karhana bejerýärler şu oturan ýerinden. Aýagyny ýyrtyk den paýy, oglan şonuň iýjegini tüssä berýär. Akyl mes bolgulla. Oňa arada bir tirkeşiň bilen gürleşip bolamda, tökenip barýarka dostuny ýygnaşdyraýynla, bejeren zatlarymy diýip aýtýar diýýär-de. Bejeripdir tirýän başyna, bejeripdir, bejeripdir, ýygnaşdyraýynla muny diýip aýtýar. Tökenip barýar, tirek tökenip barýar diýdi. Şo zalymyň başyna baraňda akyl mes bolýar. Aýdym-saz näme? Aýdym-saz Fikriň mest etýär. Aýdym-saz fikriň mest etýär. Eger siz gören bolsaňyz, şol mejaz raks rakkasyda şola oýun çykaryp durka, birden-de bark gat bolsa, hemmesi sommalyp durandyr şeýle. Näme şol mest bolgul awwal. Şol aýdym-saz bolmasa, wagty aýdym-saza biri girse bara, fikir mest bolýar, oýun çykaryp bilmeýän adam şeýle oýun çykarýandyr. Bir horum az-hut bi-hut bolýar tarap. Westefziz men westefziz bi sawtika. Allah Taala Kuranda şeytanyň sazlygyny getiripdir. Westefziz minhum bi sawtika we ejlib aleyhim. Ha. Şu öz sesiň bilen şu Hudaý beren pygambere görä bolman ýerlerde niýe bejomman diýipdir da. Göň öňe bökdürýär şu saz bilen. Otam şo taýda musulman dogan şu zatlardan gaty göwrämizi çekmeklik gerek. Inälekem gürrüňimiz niräň üstüne bardy? Gürrüň tekepburyň üstüne. Kemma bada şo tekepbur biziň wujudymyza bolamasyn. Şu gadar bir teleke zat. Şoň hakynda Hudaý Taaladan doga etmeli, Ýa Allah, meň wujudymdan tekepbur aýra gör. Aňyrdan biri bir zat, agaý falany men sen bilen işim bar diýip gelse, sen özüňde bir amadigi ruhy fikri özüňe ijat et. Şu menden irad aljak bolýar, o maňa-da haýyrha şi. Kabul etjek men şuny diýdi dur. Tekepbur bilen gelmedi. Näme diýjek bolýaň? E, näme aýtjak bolýaň? Şoň yzy hotbuga inkara barýardy. Ýok sen falan işim bar, işiň bar gel, her kim bolsun. Meniň işim bar, sen aýtjak gürrüňimi aýda, näme işiň bar? Irad alýarmy? Otur-da fikir et, aýtýan dogrumy? Gawda al-mu'min al-mu'min mir'atul mu'min pyýansam imanly adam imanly adam aýnasy diýipdir. Sen aýna sen barýaň, aýna saňa köke de kelläň yşyk diýýär. Sakgalyň aňyrsy çigit giripdir diýýär. Ýa, burnuň üstüne diýýär, bir ýapyşypdyr diýýär. Sen aýnadan gyn göreňok ki, sen näçe maňa kökediň diýip. Bir musulman doganyň gelipdir şony häk edenine, şondan näme memnun bolmaklyk gerek. Ýene bir gürrüň bar ýöne, köplenç bar-a şi, şi kef aýtmaň bir ugry bar-da, kef aýdaňda Şuny bar-a haýyr-hahy bilen aýtmaly. Eslah niýet bilen aýtmaly. Süýji dil bolup aýtmaly-da. Gurçak ýalak bolup aýtmaly däl, ýüzünden darap aýtmaly däl, gyjyt berip aýtmaly däl. Ha. Keplände gurçak ýaly bolup kepleşmeli däl. Bir muşkil görýäň, eslah etmeli-dä sen şuny, agaý falan men şi, şu meň nezerime şeýräk gelýär şi, şu porum şeýle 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 bolsa, şi näjire şi. Ha, sen nä beýtýäň, beýtmeli-dä, şeýtmeli-dä, oň dawa bar ýa kepleşmäň ugry bar-da. Ha. Ol bir süňk ortada dursa, 4-5 tane it şuňa oňşanaklar. Dawa özi. Biz indi ynsan bolup şu bir bir kep bar arada şuny düşünjek bolýaň. Şuňa oňşanakly. O gyýyk çyk, bu gyýyk çyk. Baba, ynsan-da sen musulman, otur gürrüň et-de, adam ýaly otur-da gürrüň et. Sen aýt, sen näme diýýäň? O sen aýt, sen näme diýýäň? Eger niýet haýyr bolsa, şu arada bir şu bulançak-bulançak keplerden hakykaty çykaryp barahym bir maslahata gelmeklik gerek. Allah taala bize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.